Türkmenistana Ýewropa Birleşiginiň koronavirus pandemiýasyna garşy göreşen döwletlere niýetlenen maliýe himaýaty berilmez. Türkmen resmiýetleri COVID-19 sebäpli şu ýyl daşary ýurtda okuwa we haç ziýaratyna raýatlaryň göwürilmejekdigini duýdurýarlar. Dünýäde virusyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen sosial aýrlyk boýunça geçirilen çäherleriň we wagtlaryň arasynda türkmen futbolçulary ýurdun futbol çempionatynyň başladylmagyny gowy garşylaýandyklaryny aýdarlar. Seýlede Türkiýede 14 Türkmenistanlynyň ýzyna dolanyp bilmeýän pursady pensiýende Istanbula türkmen howa ýollarynyň ýük uçary gondy, emma onuň gelmeginiň sebäpleri aýdyn däl. Türkmenistanda entegem resmi derejede virusy ýolagan ýeki ýagdaý hasaba alynmady. Ýewropa topary himayaty. Ýewropa Birleşigi hyzmatdaş döwletleriniň koronavirus pandemiýasyna garşy alyp barýan tagallalaryna ýardam etmek maksady bilen 8 aprelde 20 milliard euroluk Ýewropa topary atly maliýe himayet paketini başlatdy. Ýewropa Birleşiginiň web saytynda bu himayetin virusy garşy durmakdaky iň asyn döwletlere beriljekdigi, şeýle-de munyň saglyk krizisyna we ýüze çykýan humanitar derurluklara gysgaly çäre görmek, saglyk, suw we sanitariýa ulgamlaryny berkitmek, şol wada ýüze çykan sosial we ykdysady ýagdaýlary peseltmek üçin niýetlenendigi aýdylýar. Himayetin çäklerinde Merkezi Aziýa sebitindäki Kyrgyzstana 36 million euro, Täjikistana 48 million euro we Özbekistana 36 million euro maliýe himayeti beriler. Türkmenistanyň we Gazagystanyň ortadan ýokary girdejili ýurtlar hökmünde kesitlenendigi we olaryň kömegi mätäç döwletleriň hataryna girmeýändigi sebäpli bu ýurtlara Ýewropa topary paketiniň çäklerinde himayet göz öňünde tutulmady diýip Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient internet nesiri maglumat berdi. Bu ağırlıkda Birleşen Ştatlar bütün dünya sağlık kurumasyna tölük etmegine wagtlaýyn toktadan bolsa-da, ol dünýäde koronavirusy garşy görülen tagallalaryň çäginde ýurtlara himayet bermegini dowam etdirýär. Şu aýyň başynda Amerikanyň Türkmenistana COVID-19-dan gorunmak üçin medisina kömegi görnüşinde 920 miňden gowrak dollary çykarandygy habar berilipdi. Daşary ýurt okuwlary we haç ziýaraty. Bu ağırlıkda Türkmen resmiýetleri şu ýyl okuw we haç ziýaraty üçin raýatlaryň ýurdun daşyna çykarylmajakdygyny duýdurýarlar. Lewawyň merkezi Türkmenawa şäheriniň bilim bölümlerinde geçirilen ýygnaklarda pandemiýa sebäpli şu ýyl türkmen ýaşlarynyň daşary ýurt okuw jaýlaryna gitmegine ruhsat berilmejekdigi bellenilýär. Adatlyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, geçen juma namazynda Ramazan aýynyň dowamında mesjitlerde agaz açarlaryň beriljektigi we taraba namazlarynyň hem okuljakdygy barada gurrun edilipdir. Emma mesjitleriň ählisinde antiseptik el arasylaýjy terişdeleriniň we aksalynyň hem bolmagy talap edilipdir. Lewap welaýatynyň dini işärleri bu ýyl hökümet tarapyndan haç ziýaratyna hem hiç kimiň uğradylmajagdygyny, emma bu ýyl nowat ýetenleriň tanawyndaky adamlaryň 2021-nji ýylda iýeriljekdigini aýdypdyrlar. Türkmenistan sagdynyň ýurdy diýýärler. Dünya boýunça koronavirusyň ýaýramagyny öňüne almakda sosial aýrlygyň möhümdigi baradaky edilen wagtlaryň arasynda türkmen futbolçulary ýurdun futbol çempionatynyň şu hepde soňy täzeden başladylmagyny saatlikli habar hökmünde garşyladylar. Ýatlasak geçen ay Türkmenistanyň futbol federasiýasy ýokary liga futbol klublarynyň arasyndaky futbol boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň wagtlaýynça soňy süýşürilendigini eglan edipdi. Federasiýa munyň sebäbini düşündirmese-de, şol pursat türkmen hökümetine ýakyn türkmen portal nesiri Türkmenistan koronavirusyň girmeginiň öňüni almak boýunça çäreleri güýçlendirýär. Atly makalasynda bu ädimiň bütün dünýä saglyk guramasynyň rekomendasiýalary esasynda edilendigini belläpdi. Emma soňu bilen federasiýa çempionatyň 19 aprelden dowam ettiriljekdigini aýtdy. Dünýäniň en çeme döwletinde köpçülikleýin şol sany sport şäherleriniň ýatyrylan pursady türkmen futbolçulary çempionatyň täzeden başladylmagyny uly üstünlük hökmünde häsiýetlendirdiler. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň web saytynda Özbekistanyň Super Ligasynda oýnaýan türkmen futbolçularynyň çykyşlary ýerleşdirildi. Maşal toporynyň oýunçysy Didar Durdiýew futbol boýunça milli çempionatymyzyň dowam etdirilmegi Türkmenistan sagdynyň we ruhy belentliginiň ýurdudyr diýilen şygaryň kanunyna laýykdygyny ýene bir gezek subut etdi. Bu biziň hemmämiz üçin şatlykly habar diýip öňe sürdi. Mundan bütün dünýä saglyk güni münasibetli hem ýurtda müňlerçe adamyň gatnaşmagynda köpçüliklen sport çäherler geçirilipdi.
Türkmen häkimetleri dünýäniň tas ähli döwletinde hasaba alynan we bu wirusu ýolgonlaryň sanynyň 2 millióndan aşan wagty häzirki güne çelini ýurtda wirusyň ýüze çykarylmandygyny aýdyp gelýärler. Muňa garamazdan vilayatleriň arasynda gatnaw we aşgabady giris çykyş çäklendirildi. Şeýle-de polisiýanyň virus barada gurrun edýänleri ýygnaýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Bu aralykda halkara habar serişdeleri Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň virusyň ýaýramagynyň öňüne almak boýunça geçirilmeli çäreler, şol sanda ýüzärlik tütetmek, sagdyn durmuş ýöreleglerini eýermek baradaky görkezmelerini, şeýle-de onuň şu aýyň başyny çelini koronavirus sözüni agdamakdan gaça durandygyny ünsü çekip makalalary çap edýärler. Türkmen howa ýollarynyň ýük uçary Istanbula goňdy. Pandemiýanyň fonunda daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan Türkmenistana dolanmak isleýän türkmen raýatlarynyň, türkmen wekilleriniň özlerine hiç hili kömek etmeýändigi baradaky nägilelikli çykyşlarynyň arasynda 16 aprelde Istanbula Türkmen howa ýollaryna degişli Ilyushin kysymly ýük uçary gelip goňdy. 15 aprelde Aşgabatdan uğralan Türkmen uçorunyň gatnawyny Flight Radar 24 web saytyndan izarlasa bolýar. Emma onuň Türkiýeden dolanmak isleýän türkmen raýatlaryny çykarmak maksady bilen gelip gelmändigini anyklamak başartmady. Ýatlatsak geçen ay türkmen häkimetleri Türkiýede ýasama arakdan zäherlen pelak bolan onlarça raýatyny ýygyna getirmekden ýüze urupdy.